Müňlerçe demonstrant Moldowanyň paýtagty Kişinýewiň köçelerine protest geçirdi. Bu ýurtda sentýabr aýyndan bäri geçirilen protestleriň iň soňkusydyr. 29 noýabrda geçirilen protestlerde demonstrantlar Moldowanyň syýasy liderleriniň öz eýleýän wezifelerinden çekilmegini we ýurtda täze taýlawlaryň geçirilmegini talap etdiler. 2014-nji ýylda Moldowanyň 3 bankyndan 1 milliard Amerikan dollaryna goly pul serişdesi ýitirim bolan bäri ýurtda syýasy durnuksyzlyk dowam edýär. Oktyabr aýynda ýurtda häkimetdäki koalisiýa dargady we syýasy partiýalar täze hökümeti düzmekde ýa-da täze taýlawlary geçirmekde şowsuz boldular. Respublikasynyň prezidenti Gazagstanyň prezidenti ýyllyk çykyşyny etmek üçin Astanadaky garaşsyzlyk köşküne baran mahaly Gazag prezidenti gowy garşy alyndy. Gazag prezidenti öz çykyşynda Türkiýanyň Orsetýň söwüş uçaryny urup ýykmagy barada gynanç bildirip, munyň terrorizme garşy görüşi ýiti zeper ýetirendigini aýtdy. Ol iki ýurda öz ara gatnaşyklaryny gowlandyrmaga çağırş etdi. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.